Ki Hyzyr aleyhisselam dirimi ýa diri däldiginiň üstüne gürrüň etýärler. Marful Kuranda 8-nji jildinde 420-nji sefesinde farsysynda şuny gawy açyklap aýdypdyr. Diri diýerler-de bar. Olaň-da özüne görä delili bar. Diri däl diýerler-de bar. Olaň-da özüne görä delili bar. Iki tarapda delil bar. Imam Rabbani rahmetullahi aleyh sahaby keşfi keramet adam Mektubat-y Rabbanihini men syrahatdan okydym. Sakdy saz bilen men ýöne elim ýetmedi adresini gözlemeklige. Ymam Rabbani rahmetullahi men Hudaýa ýüzlendim diýýär. Ýa Allah şularyň hakynda bir belli bir maňa bir belli bir zat bildirerseň, şu ölüm ýa dirimi? Ozam ikisi-de meň dişime girdi diýýär. Hyzyr Elýas diýýär-de. Dişime girdi diýýär, ol aýtdy diýýär, biz ölügül diýdiler diýýär. Ýöne Hudaý Taala erade etse, biziň şekli gyýafamyza Şu ruhlarymyza bir gudrat bergil diýdi, ki gidip bir ýeriň ýüzünde Alla taň erade eden zadyny biz şu suratynda etýäs diýip aýtdy diýen. On bäden şindi bir akideti gürrüň däde hiç zat däga diýir diýen de bar, diýir dä diýen de bar. Sen diýir diýeňde de muşkil ýok, ölüpdir diýende muşkil ýok. Iki tarapda delail bar, ýöne şuň üstünden gelip falanyny çagyrmaly, Hyzyrda çagyrsaň bolýar. O-da saňa haýyr ýetirýär. Ýok, bu jüre gürrüň ýok. Ýagny Hazreti Hydyr Aleyhisselam özi ýaňky şu etýän işiniň hakynda we ma fa'altu an emri diýdi. Men öz emrimi edemak diýdi. Bilýän. Allah aýdanyny etýän diýdi. Şu perişdeler de bar biziň ýanymyzda. Şular-da öz emrini edýär, Allahyň aýdanyna görä. Olar ki bar ahim indi öldi diýen gürrüň de bar. Sen şu şu perişdeler ki biziň ýanymyzda bar, şulary çagyryp bolanak. Siz gaýrat edeweriň diýip. Şoň olaryň elinde hiç zat ýok, bilýän. Hydyr Aleyhisselam da şeýle. Oň elinde hiç zat ýok ki bizden çagyryp Dadyndy hiç şey ýok. Hudaý Tagalaň bir odur mahlugy, Allah Tagalaň bir has bendesi. Kimiň üstüne iberse iberämeli. Tewekkül ner bolar endişe maýa. Gewniňi iberme her haýsy jaýa. Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaý, Allahdan özge söýenji bolma. Söýenjimiz, daýanjymyz bir Allah bolmaly. Kim iberse iberer. Perişdeler meger näme şu Allahyň emrini biz hefazat etmeýärler. Lehu muakkibatun min beýni ýedeýhi ynsan üçin öňünden tägyp könende bar. We min halfi yzyndan tägyp könende bar. Perişdeler bar diýipdir Hudaý Tagala. Syrahatyn Kuranda gelegli. Ýahfazunahu min emrillah. Allahyň emrine perişde hefazat etýär diýýär bizi. Allahyň emrine görä olar ýani. Şu daş töweregimizdäkilerden de habardar bola ol men maşyn 180 etjek ha diýip bolanok şoňa. Şoň önünde hiç zat ýok oňa. Bilýäňmi? Oň önünde hiç zat ýok. Biz Hudaýy bilmeli, şu Hudaý Tagalaň eradasyna görä Şolar näme et diýse, Hudaý näme diýse, şu şolar etýärler. Biz bir Allahny bilmeli ýani. Şu suratda inşallah taala umyt we Hudaý bizi rahman salypda, bu dünýede imanly.